Yokorky ligada oynayan bizim toparlamamız var. Ne aydaly Binegar, Nebitçi, awa sport turizm. Odan yine galy berse de Mali institutlarımız var. Galy berse şolun içinde näme gala topary şolarına geçen taparam Lewap Belaytına geçirilen yarışta tüweleme olanları birinji ýere nasip boldy da. Şonda da gow oyunçy Ally meniň okuwçym Ataşyp Arslan awa häzirki ýagdaýda Bayram Serdar bardy. Şol meniň meniň okuwçylarym şolar. Bir erkin oyunçy, birim Daýgurowski oýnaýar. Ine häzirim galy berse Türkmenistanyň açyk birinjiligi geçilip otyr. Tagtawadyr etrawynyň birinji marçagynyň birinji sport mektebine geçip otyr. Häzirim galy berse dünkü duşuklarda gala topary awa öňde barýar. Dünkü duşukda Sakarça ýaş etdirjeklerin arasynda duşdy gala topary awa 3-0 hata unutdy. Gala topary düň Nebitçi bilen oynady. Awa 3 hata unna gala topary ýeňişýärdi. Galy berse de häzir hemme komandanyň ähli ullukan işe dotyrlar zähmet çekýärler. Sag bolsunlar awa gala topary tüweleme olanlar gowy owtaýyn görüpdirler. Awa begenýän gownyan ana biziň ýaşlarymyzda ullukan görerler bolup otyrlar. Awa hemme de begenýän gala topary Nebitçi topary diýip esasy şol biziň ýurdumyzda awa esasy şol öňde barjy toparlanmaly we biziň gowy komandalarymyz şolar. Mena hiçbir bir jan köýürder, öňe öz görüşüm aýdan kak bir tälimçi ýaly. Awa şu işlem häzirki döwürde 17-nji bolýar şu işler görünme arada. Mena gala toparyny oňat görýän awa tuweleme şeýle razminkada da awa ýanky awa hemme gowardylar, eller, ayaklar, göller dert görmedim. Janar tawadım. Ine soňky galan elinde şu wagt toparym 2009-njy ýyl şu 12-nji sınıf okuwçylary bolýar. Awa agda oturdum Mario Vilayatyna awa 10 ýaşyndan alypdym. 2009-njy ýylda awa Mario Vilayatynyň 10 ýedek çempiony boldular. Iri giderli. Awa şu her duşunda da finalda öz halipam Buransaga çağır verdim. Oğlum bilen final oynayan. Awa şu öğren meni beğendir. Ondan galy da Türkmenistanyň awa açyk çempionaty geçipdi. Lewapda awa menkiler 2009-njy ýyly oynap otup gaýtdylar. Awa Türkmenistanyň birinjiligini ende berdi Mario Vilayaty geçende şol 2009-njy ýylda awa çempion boldy. Ondan häzirim şoluň içinde 17 ýarşy bar diýerler, ne diýip boldy? Özbegistan Taşkent şäherinde diýerler. Awa şoňa da Mario Vilayatymyzyň Sakarça ýatranymyzdan adyny aglap aýda oturdum Atamuratov mukam saýladylar. Awa Aleksandr Ismail, awa Batyrov Dawud, odan Şäherdir Ihlas, Türkmenaladan Çary Beredoviç, awa halipamy voleybol tälimçimi öz okuwçy Halyp Ihlas aldylar. Anja edip görme öz Mario Vilayatymyzdan awa 6 san türgenimiz ýygyny topara sonra otyrlar. Hemme da çağılar yetip gelýänler awa ýaş etdirjeklerimiz size şu zatlardan görürler awa ekip bolsa Antide şol awa ýygyna düşmek awa ýokarky ligalarda oynamak ýetip etsin. Ýene de var şu awa esasy sport diýilen zat bir aýda otursak bir türgeniň öz bedeni, saglygy awa galy berse bir şol ümsün bölmek erbedenliklerden awa ähli şol bir äger sportmen bolany görýän bolan gatmaýan awa ýürüşüm ýürek urşam gan aýlanşygan bir awa şolar bir gawada melenok deňem melenok awa men şu ýetip gelýän biziň öz ýurdumyzyň ýüzi ýetdi biz öz çağlamyzda awa hemme da maksat awa birinji öňüňizde ýanky ilim bilim sport hemme da maksat bilen gelin turgunlaşyňyz geçin galy berse de öz eliňizdäki zatlar awa bir näme diýen gatnaşmaly algamaly wagtyňy boş geçirmeler biderek geçirmen wagtyňyzy awa ýaş wagtyň bilimde güýjüňiz ba wagty hemme gelin sporda gatnaşyň awa hem zekini durlarsyňyz bir artykmaçlyk bir gödüýmetiň bir awa öz bir içki dünýäň awa giňeltmegine şol tede ýol açar diýip men umyt edýän.